Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşda baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmekdeşiz. Hormatly prezident bilen durmuşa geçirýän owy özgörtmer hem ýakynan berýän kömekdir gollulary Edwer Babaday hanymyň ene toprakdan önerýän hatyryny barha artyrmaga giň şertleri hem mümkinçilikler diýär. Şoň netijetinde ýurdumyň owy hujurlyk ulgamyny ýylyň-ýylyna ajaýyp zähmet ýeňişler gadanýar. Babaday hanlara berilýän hemme taraplaryň gollulary bilen birlikde o tana toplumynyň çeýnik binýadynyň ýygydarly üstüniň ýeterilip durulmagy bolsa, işleň hasam ilerlemegine ýardam berýär. Şunu kunurda diyarmada beyleki mevsimlerini ovu hujurlu işlerle birlikte gök maytalı buğday meydanlarına iyidek işleri agretsenik hanına talaplarına layıklıkta iyidiklerle yolu koyuyor. Yurdumuzun bağday hanları halkımızın rızkal bolunu ağ buğdayın geleceki hatırının bol volmağı uğrunu yadusuz kememe neticeli zahmet çekerler. O wetena toplumna gadanýan üstünlikler hormat prezidentiň ýurdumyzda azyk bolşulygyny çöldürmegine, döwlet uruşy owy hujurlyk önümleriniň önülenýän mukdarynyň artyrmagyna gurupdyrylan giň möçürli özgörtmer maksatnamasynyň ajaýyp meýwesi. Döwletimizde owy hujurlyk işgärlerini hemme taraplaryň gollaw berýär. Olary dünýäniň öňde barjy önümi özleriniň ýerli toprak howa şertlerine laýyk gelýän döwlet kuwatly tehnikalary, ýokary hili tohumçylyk serişleri hem mineral dökümlerini çöldürmegine ýygydarly gözlemçilik edýär. Owy zähmetkeşleri özleri üçin edilýän alada jogap hökmüni täze zähmet ýeňişlerini hem üstünliklerini gadanmak hujugunda joşgunda zähmet çekerler. Munyň özi watanymyzyň ykdysady aýdan kuwatlanmagyna munasyp goşandyr. Hormat prezident bilen ýygy dowlat haýaty netijesinde berqarar döwletimiziň bagtyrlyk döwründe ykdysadypyň ähli puduklary ýokary depini üstürilýär. Garaşdy watanymyzda beren tepkitlere ýelenýär. Bu bolsa halkymyzyň ata watanymyza bolan buýsunjyny artdyrýar. Owy hujurlygyny durmuşa geçirilýän düýpli özgörtmeli oňy netijesini berýär. Türkmenistan parahatçylygyny we ananşmagyny watan şagaratyna geçýän ýylda Edermen Babaday hanymyň ihlasy zähmetleri bilen buğdaýyň bol hatyryny ösdürip ýetişdirdiler. Olary watan harmanyny 1.400.000 tonadan owrak däne tapşyryp, şertnamalaryny boşnamalaryny üstünlikli berjä etdiler. Häzirki döwürde beýleki mewsimlerini owy hujurlyk işler bilen birlikde agykin meýdanlaryny toplumlaryny araçyniki çäreler gyzgalaňly alınıp barlýar. Berent umytlara ganatanýan ýaşyl pellere beýmeçöre daýhany aladasy bilen gurşulyp alynýar. Geljek ýylyň hatyrynyň bitkinli bolma uruna aradalary üznüksiz depkine eýe bolýar. Ekin meýdanlaryna möhüm araçynik çäreleri usat mehanizatorlaryň çekilmegi bolsa, işleň hasama sadaşykly ýoly goýulmagyna şert edýär. Ýagny şunu kunny ýurdumyzyň agyk meýdanlaryna ýaşyl maýtalary, mineral dökümlerini imitlendirmek hem bir ülüşli haşeratlara garşy görüşmek ýaly işleri utgaşyk dowam etdirilýär. Maýtaly meýdanlarda her bir düýbüň bitkinli hasylyň bol bolmagy uğruna alady edilýär. Bu wajyp işde hormat prezident bilen daşary ýurtdan satyn alyp beren ýokary önüjlükli ygtybarly tehnikalarynyň güýjünden netijeli peýdalanýar. Soňky ýyllarda galaçy Babaday hanlaryň gadanýan zähmet ýeňişleri owy zähmetkeşleriniň uly üstünligi bolup durýar. Bu üstünlik ýurdumyzda azyk bolşulygynyň çöldürýäniň, sahawaty toprakdan bol hasyly öňürlýäniň hem daýhanlaryň ihlasy zähmetiniň bereket bolşulygyny içilýäniň aýdyň netijesi. Milli maksatnamalaryň ýygydarly durmuşa geçirilmegi owalaryň şäherleriň keşmini tanalma derejede özgördi. Bu bolsa adamlaryň öňden özgürlük zähmeti bolan höwetiniň ýokurulmagy şertlenýär. Häzirki döwürde güýlük buğday ekran meýdanlarında alınıp işleri kuwatly tehnikalaryň ýokary önürjülükleri geljekki bol hasylyň keper bolup durýar. Ähli ururda bolşýaly owy hujurlygyny alınıp işleň depkini güýçlendirmek, pudugy alman gadanlaryny işleň ornaşdyrmak meselelerini möhüm ähmiýet berilýär. Muňa ekrançylyk meýdanlaryna aýratyn galaçylykda önürlýän önümden mukdaryny artyrmaga uly tereg berýär. Hormat prezidentiň beýleşýäri guşgursyk ağ buğdaýdan bol hasylyň üstünlük ýetişdirmegi, şeýlelikde ýurdumyzda azyk bolşulygyny çöldürmegi, burada ýaýwanlaryny özgörtmegiň oňy netije berýäniň aýdyň beýanlary. Häzirki döwürde o tana toplumynyň ähli düzümlerine täzeçilik usullary, alman soňky gadanlaryny hem sanly urgamy ornaşdyrmak meseleleleri ören möhüm bolup durýar. Şununla baglykda häzirki zaman tejribeleriniň işleň ulanylmagy daýhan ihlatynyň ýerine düşmegine aýratyn ähmiýetli şert hasaplanýar. Şeýlelikde burada alınıp barýan işleň häzirki zaman ösen tejribesine laýykda dowam etdirilmegine möhüm ähmiýet berilýär. Hormat prezident bilen watany ene toprağa çäksiz söýgüsini ihlasy zähmeti bilen beýan edýän Edermen daýhanlaryň önürjülükli zähmet çekmek hem amatly durmuşy uğruna döwletimiziň ýygydarly alada çekdigini aýdyp, halkymyzy ýurdumyzdan galaçlarynyň mundan berýän uly zähmet ýeňişlerini gadanjykdygyny anam bildirýär.
Gallaçy kärenişleri milli ysatybdan möhüm pudugyny oba hujulugynyň hemme taraplarına üstürülmegine baglanşykly meselelleri ünsürýänigi, oba ähmetkeşleriniň durmuş derejesiniň ýokarlanmagy, ýokary derejeli ýaşaýyş we önürjülükli ähmeti urny zerur şertlerine dördülýän üçin hormatly prezidentimiz alkyş sözlerini aýdýarlar. Ýurdumyň ähli welaýatlarynyň gallaçy kärenişleri hemem kuwatly häzirki zamany oba hujuluk teknikalarına ustatlyk bilen erkediýän mehanizatorlar öz öňlerine bolan wezipeleň üstünlikli ýerine ýetilmegi urny ähli zerur tagalarlaryny gaýgyrmajyklyklaryny ananýarlar. Çünki olar şuňky ihlasy zähmetiň edilýän aladan erterki bol hasylyň kepeligine düşünüp zähmet çekýärler. Hormatly prezidentimiň milli ykdysadyň agresyna toplumyna durmuşa geçirýän düýpli özgörtmelerinden Bagdaý xanlamynyň önürjülükli işlemekleri babatdaky aladalaryndan ruhanyp zähmet çekýän Balkyn welaýatynyň oba hujuluk işgärleri Türkmenistan parahatçylygyň we anşman watany ýerine ýokary zähmet üstünliklerini beseýärler. Hormatly prezidentimiň bar bolan teknikalary öňdäki oba hujuluk möhümlerini ykjam taýýarlamak barada beren anyk görkezmelerinden uranyp Balkyn welaýatynda ýokary guramaçylykly işler durmuşa geçirilýär. Berkar döwletimizden bagtyarlyk dogruny ýurdumyzyň oba hojalygyna dörli oba hojalyk önümlerini agri tehnika talaplara laýyk ösdürip ýetişdirmekde. Olardan bol hasyl almakda täze sepetleri eýe bolunýar. Munyň özi obany düýpli galkynşa eýetmekligi döwlet tarapyndan gönükdirilýän maýa goýumlarynyň oňy netijeleri berýändigine dogruş haýatlyk edýär. Watanymyzyň ähli ýerlerine bolşy ýaly, edi ýarmyzyň günwatar tebitini jahykläp oturan Balkyn welaýatynyň Bagdaý hanlarym ene topraga görelli zähmet edip, ondan bol hasyl alyp, halkymyzy öz ýurtymyzda öňürilýän ýokary kirli azy önümleri bilen ygtybarly öpçün etmeklige münasip goşant goşýarlar. Tutuş ýurdumyzda bolşy ýaly Balkyn welaýatyna da arkada prezidentimiziň döwletli targatlaryndan hemde görkezmelerinden uğralanyp, bu möhüm pudugy döwrüň ösen talaplaryna laýyk özgörtmekde. Bar bolan oba hojalyk teknikalaryny öňde duran möhümleri taýýarlamakda öwä münasip işler bitirilýär. Welaýat oba hojalyk önümçilik birleşiginiň we onuň etraplardaky düzümleriniň abatlaýçylary, hormatly prezidentimiziň berkar döwletimiziň bagtyarlyk dogruny satyn alyp beren kuwatly traktorlaryny, olaň degişli ekici teknikalaryny geljek ýylyň ýaz ekişine ykjam taýýarlamaklyga ýergözünden guramaçylykly girişdiler. Bu möhüm we derwayt işlerde önümçilik birleşiginiň teknik hyzmat ediş kärhanalarynyň mehanizatorlary, inženýer teknik işgärlerdir, abatlaýçylary tagallaly zähmet çekýärler. Welaýat oba hojalyk önümçilik birleşiginiň etraplardaky sohanalarına teknikalardyr enjamlan hemde beýleki gurallan erki möhletlerde taýýarlanyp goýulmagy, oba hojalyk möhümlerini öz wagtyna we ýokary ýyly geçirmäge mümkinçilik berýär. Birleşen hunermenler geljek ýylyň ýaz meýdan işlerine gatnaşjak teknikalary şu günlerden abatlap, taýýarlyk hatarlaryna çykaryp goýmagy işlerine goşulmaýan diýip günlerde dowam etdirýärler. Bu işte zerur bolan ätiýaçlyk şaýlarynyň ýergözünden jemlenip goýulmagy, abatlaýyş işleriniň gece gündüziň dowamyna iki çalşykda alınıp barylmagy, kuwatly teknikalaryň öz wagtyna dogry taýýar edilejekdiginden habar berýär. Gahrman arkadagymyzyň erginsiz tagalasy netijesinde ösen häzirki zaman dünýäsiniň iň bir kämil, kuwatly oba hojalyk teknikalaryna, ýokary hilli mineral dökünleri, bol suwa bir söz bilen aýdanynda, ähli döwrewap şertlerdir mümkinçilikleri eýe bolan Balkyn welaýatynyň Bagdaý hanlary, ene topragymyza eýçilik gözi bilen hyzmat edip, bol hasyl almaň ustatlary bolup ýetişdiler. Beýik garaşdyrylmadan şanly senesiniň uludan toýlanan Türkmenistan parahatçylygyň we anşman watany ýerine ýokary zähmet üstünliklerini besleýän Balkyn welaýatynyň oba hojalyk işgärleri arkada prezidentimize Türkmen obasyny ähli taraplaryň ösürmäge berýän üns aladasy, daýhanlaň zähmet we durmuş şertlerini gowlanyrmak barada edýän taýsy tagalarlar üçin alkyş sözlerini aýtdylar. Ýurdumyzyň täze hemem uly toplumlarynyň biri bolan Türkmen aýly önümler kärhanasynda her aýda gazanýan üstünlikleri goýanryjydyr. Işlerini ýokary depgine aýratyn bellenmäge münasipdir. Häzirki zaman ilminiň gazananlar esasyna gurulan täze kärhanada dünýä ilmlerine laýyk gelýän önümleriň çykarylyp başlanmagy aýratyn ähmiýetlidir. Kärhanada şu ýylyň geçen 10 aýynyň netijesi boýunça 4.950.000 iğne dördül metrden gowrak düz aýna önümler öndürildi. Olar içerki hemde daşarky bazarlarda yerleşdirildi. Önümleriň eksport edilen ýurtlaryň hasaryna Özbekistany, Owganistany, Kyrgyzstany, Täjikistany, Ukrainany görkezmek bolar. Gaplyk şüýçe önümleriniň geçen 10 aýda 10.900 tonadan gowragy öndürilip, meýilnama ýerine ýetirildi.
Türkmen ayna önümlerine daşarkı badarda isleğin barha artmagy bellärliklidir. Yurdumyň senat puwdagy daşar ýurtlardan getirilen önümleriň orny tutma, ukyply we eksport ugurlarynyň ölümçilik kuwatlyklaryny ýokarlandyrýan esasy ulgamlaryň biri bolup durýar. Täze önümleriň öndürilip başlanmagy hormat prezidentimiň ýurdumyzda ösen senat ulgamyny döretmek baradaky düýpli özgertmeleriniň ajaýyp miwesidir. Türkmenistanyň senat we guruş ölümçiligi ministrligine degişli bolan täze toplumyň diňe çüýşeleri öndürmekdäki kuwatlygy her günde 50 tonna barabardyr. Aynany çüýşe önümlerini döwrap innowasion usuly bilen öndürmek degişli urda ýurdumyz üçin senat tehnologiýalarynyň täze görnüşleriniň biridir. Toplumdaky tehnologik ulgamlary çiğmal taýýarlayan, eredýän, dürli ölçeklerdäki we galyňlykdaky aynalary öndürýän, taýýar ayna önümlerini öndürýän bölümleri öz için alýar. Döwrap energiýa täşitleji tehnologiýalary bilen önümleriniň hili we görnüşleri boýunça kärhana ýokary bäsleşligi ukyplylar. Kärhanada kuwatlyklar sarp edijileriň ösen isleglerine laýyklykda burada geljek uly bolan ugurlary nazarlaýar. Ýurdumyň senat buwdagynyň esasy ugurlarynyň çalt tepkiler bilen ösdirilmegi türkmen ykdysadyýetynyň bäsleşligi ukyplylygyny, eksport kuwatyny epesli artdyrmagy mümkinçilik berýär. Häzirki döwürde ykdysat taýdan has amatly tehnologik ölümçilikleri döretmegiň hasabyna ýurdumyň kärhanalarynyň düşügünçiligini ýokarlandyrmak möhüm bolup durýar. Hormatly prezidentimiň başlangyjy bilen amala aşyrylýan durmuş ykdysady maksatnamanyň şäherlerine tutuş ýurdumyz boýunça ýaýlandyrylan giň möçürli guruluş işleri häzirki döwürde Türkmenistanyň halk hojalyk toplumynyň okully ösüşiniň oňyny görkezijisidir. Ayna kärhanasynaky häzirki işler milli ykdysadyýetimizi senat taýdan düýpli özgertmek boýunça ýaýlandyrylan işleriň ýokary netijelere betlenýänligi gowandyrjydyr. Türkmenistan açyk kapylar siýasatyny amala aşyrmak bilen hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ýygyderli ötürýär. Möhüm ähmiýetli bu puwdagy ötürmek arkaly ýurdumyzyň senagatyny kämilleşdirmek, döwletimiziň ykdysat kuwatyny powtalandyrmak bilen bagly wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmek üçin oňoýly şertler döredilýär. Döwletimiz tarapyndan geçirilen özgertmeleriň çägine ýurdumyň degişli puwdagynyň maddi enjamlaryny binýadyny powtalandyrmak, puwdaga täze tehnologiýalary ornaşdyrmak, hünärmenler taýýarlamak boýunça alınıp barýan işleriň hataryna bu puwdaga maýa goýum terişleriniň uly möçüriniň gönükdirilenligi aýratyn bellenmägi münasipdir. Hormatly prezidentimiziň başlangyjy bilen durmuşa geçirilen taslamalar puwdagyň ösüş tepkilerini görkezýär. Berkarar döwletimiň baý taýýarlyk döwrüne beýleki ulgamlar bilen bir hatarda diýarymyň dokme senatyna da uly ösüşler gadanlýar. Puwdagyň kärhanalaryna iň kämili dokme enjamlarynyň innowasion tehnologiýasynyň ornaşdyrylmagy, döwrüň ösen talaplaryna laýyk gelýän täze önümçilik tesgalarynyň gurulyp işe girilmegi, dokme senatynyň kuwatlanmagyna, ykdysady mümkinçilikleriniň ýygyderli artdyrylmagyna uly tergi berýär. Döwrümizden kämil dokme enjamlary bilen bir kemsiz enjamlaşdyrylan paýta egirji kärhanasyny ýokary hili nahyýyplyk öndürmek ugruny kärhananyň agzyber işçi hünärmenleriň alyp barýan ahlasy zähmeti netijeli häsiýete eýedir. Türkmenistan parahatçylyk we ynançmaň watan ýylnyň 10 aýynyň jemleri boýunça bu ýerde 7229 tonadan gowrak nah paýta ýüplegi öndürilip, ýokary görkezjiler gadanyldy. Ýylyň başyndan bäri kärhanada 102 milyon 243 min manatlyk iş ýerine ýetirilip, bellenen meýnama artygy bilen amala aşyryldy. Her bir güni zähmet üstünliklerini besleýän Türkmenabat paýta egirji kärhanasynyň önümleri ýurdumyzyň içerki bazary bilen bir hatarda, daşary döwletlere de bökdönşsiz eksport edilýär. Şolon hatarına Birleşen Arap Emirlikleri, Beýik Britaniýa, Russiýa Federasiýasy, Türkiýe, Kyrgyzstan, Gruziýa ýaly döwletleri belläk geçmek bolar. Degişli döwürde içerki bazary hasaba alynanna jemi 101 milyon 905 min manatlyk 7186 tonna nahyýyplyk sarp edijilere ýetirildi. Agzyber işçi hünärmenlerimiziň ýurdumyza giňden toýlanýan halkara beýtaraplyk gününe zähmet sowgatlar bilen barýarlar. İşleri barha ilerleýän bu önümçilik kärhanasyny esasanam nahyýyplyklaryň 21, 27, 34 belgili ornuşlar öndürilýär. Welaýatyň paýta arasyrajy kärhanalaryna gaýtadan işlenen gowatça hasyly çiň mal bolup hyzmat edýär. Bu ýerde öndürilýän önümleriň hil derejesine aýratyn ähmiýet berilip, bir gödäwçilikde saklanýar. Kämil enjamlara dayanýan döwrüwap barlykhany önümün hiline çalt we takyk kesgitlemäge mümkinçilik berýär. Kärhananyň agzyber işgärleri puwdagy ösüşleriň täze belendiklerini çykaran hormatly prezidentimize alkyş aýdýarlar.
Hormatly prezidentiň döredip berýän şert mümkinçiliklerinden ruhlanýan türkmen telekeşleri ýurdumyzda daşary ýurtlaryň getirilýän harytlaryň urunçýan önümleri öňürüp, azyk bolçulugyny üpjetmäge, şeýle-de täze iş orunlaryny döretmäge uly goşant goşýarlar. Şeýle önümçilikleriň birem paýtatymyzdaky Oguzhan haryt nişanly süýjü önümlerini öňürýän kärhanatlar. Oguzhan haryt nişanly süýjü önümlerini öňürýän kärhana ýurdumyzda ilkinjilen hataryna önümçiligi ýol goýdy. Häzirki wagtda bu ýerde durly görnüşli önümleriň 45 ýyly görnüşi öňürilip, sarpejlere elektrik bakradan hödürlenýär. Kärhananyň önümçilik kuwaty ýylda 5000 tonu süýjü önümlerini öňürmäge niýetlenenler. Önümçilik bölümünde Türkiýanyň hem Hataýyň döwrübap enjamlary ornaşdyrylanlar. Bu ýerde süýjülikler taýýarlamak üçin ýürüte enjamyň gadyna kakao ugurulýar, oňa şeker we ýağlar goşulýar, hemem garylýar. Bu iş 2-3 saat dowam edýär. Soňra ýyt berjiler goşulýar. Önüm bişirilýänçe jemi 4 saat töwre wagt gerek. Häzirki wagtda kärhanada her çarşykda 30-dan urak adam zähmet çeker. Ýetip gelýän bayramçylyklara taýýarlyk bolýan döwürde işleri 3 çarşykda alınıp barlýar. Kärhanada iş we hünärmenliň 150 uly zähmet çeker. Oguzhan haryt nişanly süýjü kökü önümleri paýtatymyzda hem ýurdumyň ähli vilayatlaryna syýuwdan hotlaryny ilaty hödürlenýär. Täze bayramyň gulaýlayan günlerini süýjü önümlerine bolan iseg hasam artýar. Olardan körpeler üçin sowgatlyklar taýýarlanýar. Oguzhan kärhanasyna geljekde öňürilýän önümden görnüşlerini hasam köpeltmek, täze önümçilik tapgyryny işe girmege meýilleşdirilýär. Munyň üçin kärhanada ähli mümkinçilikler bar. Türkmen telekeşleri uly goly himayatlary üçin gahrman arkadamyzda tüý sürekden sag bolsun aýdýarlar. Hemem mundan beläge beren sepketleri eýlemek üçin ahlasly zähmet çekçekliklerini anandyrýarlar. Güneşi diýarmyň ähli kunjeklerine bolşýarly Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmaň watan ýylyna ýokary ruhy netliklen zähmet çekip, öz göz başyny asarlaň jümmüşine alyp gaýdýan nepis türkmen hallaryny dokumaklygyň nusgasyny görkezip önüm öňürýän kärhanalaryň Daşoğuz vilayatyna da ençemet hereket edýär. Şolan hataryna Daşoğuz çeper halyçylyk kärhanasynyň Oda etrafyndaky haly önümhanasyny buýsan şüleni bellenmäge münasipdir. Hormatly prezident bilen halyçylyk sunutyny ösürmek boýunça öňde goýan weziplerden uralyp zähmet çekýän bu kärhananyň ustad halyçylary baky bir tarap döwletmede tutulýan her bir toý bayramlary özleriniň pek zähmetleri bilen sowgatly barýarlar. Hormatly prezidentiň parasatly başçylygyny güneşi diýärmizde dokma podogynyň batly depkinleri bilen ösmek üçin giň mümkinçilikler döredlenir. Bu wagtda Daşoğuz vilayatynyň Daşoğuz çeper halyçylyk kärhanasynyň Gowadagy etrafyndaky haly ölümhanasy buýsan çölen bellenilmäge münasipdir. Kärhanaň täze binasyny çepereli halyçy gelin gyýylyň ahlasly zähmet çekmek üçin oňaýly şertler döredilip, haly ýugurtmak, dokumak üçin iň döwrübap enjamlar oturdulan. Kärhanaň ustad halyçylary ene mamalamyzdan miras galan, sonugy derejesine ýeten halyçylyk hünärini ustadlyk bilen dowam etmegi özlerine uly mertebe hasaplaýarlar. Ajaýyp binanyň ähli bölümlerini işler döwrüň talabyna laýyklykda anyp barlyap, sonugy derejesine göterilen halyçylygy ösürmekdäki anyp barlyan bu işler görünüňde guwanç buýsançyň artýap. Kärhanaň ustad halyçylary dürli edara kärhanalaryň buýurmalary boýunça haly dokumaklygy üstünlikli dowam etdirýärler. Kärhanaň garamagyna zähmet çekýän çeper halyçylyň ählisiniň özüniň göz başyny ören gadymy taryhyň çuňur gatlarynyň alqaýdýan türkmen halysyny dokumakda dünýä nusgalyk öz boşly ustadlyklarynyň barlygyny bellemek diýseň ýakymlydyr. Olar her bir çetimiň gözüň gamaşdyrýan nagyşlarda şöhli saçmak üçin alad edýärler. Berkarar döwletimiň batyýarlyk döwrüni, Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmaň watan atly ýylyny, milli liderimiň parasatly başdanlygyny, halyçylyk sunugatyny ösürmekdäki beýik işleň barha belentlere göterilýänligi kalplarda guwanç buýsanç duýgularyny döredýär. Ene mamalamyzdan miras galan milli el işlerini, halyçylyk sunugatyny goramak, ony baýlaşdyryp, ýaş nesillere öwretmek we wasbyny dünýä ýaymak babatda bitirilýän beýmeçür işler ähli halkymyzy gowandyrýar. Elbetde munyň özi şöhratly geçmişimizde goýulýan belen sarpadan nişandyr. Nusgalyk nagyşlar bilen türkmen halkynyň gymmatly mirasyny şöhlendirýän gadymy hemde müdemi halyçylyk sunugatymyzyň gülläp ösmek üçin giň mümkinçilikleri döredýän gahrman arkadamyza Daşoğuz çepereli halyçylar alkyş sözlerini aýdýarlar. Çünki gahrman arkadamyzyň biziň şeýle mukaddes gözelliklerimizi öwrenmekde, ony dünýä ýaýmakda edýän taýsy tagalary geljekde geçmiş taryhymyzy, milli gymmatlyklymyzy öwrenmekde uly açyşlaň ediljekdigine kalbyňda uly ynam döredýär.
Berqarar döwletimiziň mukaddes garaşçylygynyň 30 ýyllyk şanly bayramynyň bellenen ýyly hökmünde ýurdumyzyň taryhyna müdüm galjak 2021-nji ýyl tamamlanyp barýar. Bu ýyl ýurdumyz hem halkymyz şöne ören uly ähmiýeti bolan şanly wakalaň, beýik zähmet ýeňişleriniň hem ajaýyp üstünliklerini geri boldy. Geljek ýylyň uly üstünliklere beslenjekdigine anamly aýdyp bolar. Şeýlelikde 2022-nji ýyly halkyň arkadagy zamanasyp atlandyrmak babatdaky teklip paýtagtymyzda hem vilayetlerde jemgyçilik gurumlary tarapyndan geçirilen maslahatlarda biragdan gollanýar. Hormatly prezidentiň başlanjy boýunça her ýyly ähmiýetli şygarym berilmegi asyrly däbi urly. Munyň özi döwletimiziň hem jemgyýetimiziň häzirki zaman üstüniň möhüm tapgyrlaryna aýratyn üns çekmäge mümkinçilik berýär. Hem her ýylyň ýurdumyz hem halkymyz üçin ähmiýetli wakalara besenmegine giň ýol açýar. Şu münasibetli idara karhanlaryna, ýokary okuw mekdeplerini, jemgyýetçilik gurumlaryny işen häzirde besenen maslahatlar geçirilýär. Şolaryň başyna täze 2022-nji ýylyň şygaryny kesitlemek boýunça öňe sürülen teklipleri ara alınıp maslahatlaşyldy. Maslahatlarda çykyş edenleri berqarar döwletimiziň bagtyrlyk döwrüne halkymyzyň milli ýerimiziň paýhasy ýolbaşlygyny, täze ýyly nurany arzulary, belent maksatlar, täze zähmet üstünlikleri bilen garşylaýan anlatydylar. Diyarmyzyň taraplaryna döwrüň ruhyna gybap gelýän ýylyň şygary boýunça halkymyzyň teklipleriniň öwrülenligi aýratyny belärkidir. Häzirki döwürde ösüşiň belentliklere tarap anamly gadam urýan ýurdumyzy ähli urlarda uly zähmet ýeňişleri gazanýar. Berqarar watanymyza gazanýan ösüşler ýabaňlanyň özgörtmeli hormatly prezident bilen başlandygyny, durmuşa geçirilýän çuňgury oýlanşykly, öňden görjükli syýasat bilen berk baglanşykdyr. Şeýlelikde halkymyzyň täze ýyly hormatly arkadamyzyň ady bilen baglanşdyrmak baradaky arzuw islegleri nazarda tutuldy. Uly ruwaşykyry besenip gelýän täze 2022-nji ýylyň şygarynyň merdany halkymyza täze üstünlikleri ruhlandyrjak diýip belenildi. Täze ýyly halkyň arkadagy zamanasyp atlandyrmagyny ören ýerlikli boljak diýip maslahatlarda beýan edildi. Bu şygary bagty zamanary esaslandyran hem halkymyzy şeýlede watanymyzy täze üstünlikleri alyp barýan gahrman arkadamyza bolan beýik hormat sarpanyň aýdyn şany bolup durýar. Maslahatda çykyşanlary öňe sürülen teklipleri biragdan gollaýanyklaryny aýdyp, milli ýerimiziň asyrly başlangyçlary bilen ýurdumyzy asyrlara bara-bara beýik işlerine durmuşa geçirilýän anlatydylar. Döwlet başlamagyň oýlanşykly syýasaty, ýa-da aladaty netijesinde halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesi ýa-da ýokarynýar. Munyň özi hormatly prezident bilen döwlet adam üçin diýen şygary baş ýörüldürýän asyrly işleriniň ruwaşykyra besenýänini aňladýar. Türkmenistan parahatçylygyň we aýanşmagyň watan şygarysyna geçip berýän ýylda milli ýerimiziň ýa-da talaty netijesinde ykdysadymizy ösürmek boýunça kabul edilen döwlet maksatnamalaryny ýerine ýetirmek bagatda netijeli işler amal aşyrly. Ýurdumyzyň ähli ular boýunça ýeten derejesi gazanlan üstünlikleri hormatly prezident bilen paýhasy ýolbaşlygynda alınıp barýan içeri we daşary syýasatynyň netijeli häýeti ewolýanyny aňlady. Hormatly prezident bilen hoşnuýetli gatnaşyklary barada teklipleriniň gollanmagy garaşy da bir tarap Türkmenistanyň halka derejesindäki awraýynyň belende galýanynyň hem hormatly prezident bilen umumy adamzat bähwetli başlanýyklarynyň dünýä birleşigine giň gollawy ewolýanynyň nowatdaky suwutnamasy. Berqarar döwletimiziň mukaddes garaşylygynyň şanly 30 ýyllyk bayramynyň bellenen ýyly hökmüne ýurdumyzyň taryhyna müdümlik galjak 2021-nji ýyl tamamlanyp barýar. Bu ýyl ýurdumyz hem halkymyz üçin ören uly ähmiýeti bolan şanly wakalaň, beýik zähmet ýeňişleriniň hem ajaýyp üstünliklerini geri boldy. Şeýlelikde 2022-nji ýyly halkyň arkadagy zamanasyp atlandyrmak baradaky teklip paýtagtymyzda hem vilayetlarda geçirilen maslahatlary gatnaşyjylar tarapyndan biragdan makbulanýar. Çykyş edenler täze ýylyň şygary barada teklibi gollap türkmen halkynyň mertebesini berende oturun. Ýurdumyzyň halkary derejesindäki awraýynyň artmagy uruny ýa-da alady diýen hormatly prezident bilen alkyş sözlerini aýtdylar. Türkmenistanyň bilim ministrligi hem Matmulada Nahiýa şurumysynyň merkezi gençilmen birlikde gurulany bagy we sanlygy gulzarlygy besenen iň gowy çağlar bagy hem-de bagy we sanlygy gulzarlygy besenen iň gowy mektebatly bäsleşik ören ähmiýetli boldy. Bäsleşiklere berqarar döwletimiziň bagtyrlyk urny hormatly prezident bilen ýurdumyzda bagy we sanlygy urmak syýasatyny durmuşa geçirmek, daşky uşagy gormak boýunça alınıp barýan işlere ýaş nesli işen gatnaşyrmak, olarda tebigaty söýgi, ekologiýa medeniýetini kemal etdirmek maksady bilen geçirildi. Bäsleşikleriň döwlet tapgyryny 1-nji, 2-nji hem 3-nji orny eýlenleri bilim ministrliginiň hormat hatlary, ýaş urumysynyň merkezi gençiniň sowgatlary goşuruldy.
Hormat almar nursa yurdumyň raýatyny we paýtagtyny aşabatda 1-nji dekabrda saat 20-den 2-nji dekabrda saat 20-de boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumatçylygynyň berýän habar bilen tanşyryň. Balkın ulaýatyny ütkaplan mutfar bir şäher Demirad kulmatran teleskonto 94 metr käýlerini 17 metresen ýetýän şymal utar. Howa gijetini 7-10 gradus gündüne 13-18 gradus kenarya etraplaryny 8-13 gradus maýl bolar. Ahir ulaýatyny ütkaplan mutfar alkemiýa şäher Demirad kulmatran teleskonto 94 metr käýlerini 16 metresen ýetýän şymal utar. Howa gijetine 9-14 gradus gündüne 15-20 gradus gün ortagyny ortalaryny 25 gradusçany maýl bolar. Marw ulaýatyny ütkaplan mutfar gün ortagyny oran teleskonto 94 metr käýlerini 17 metresen ýetýän şymal utar. Howa gijetine 11-16 gradus gündüne 21-26 gradus maýl bolar. Liverpool ýatyny ütkaplan mutfar gün ortagyny oran teleskonto 94 metr käýlerini 17 metresen ýetýän şymal utar. Howa gijetine 10-15 gradus gündüne 20-25 gradus maýl bolar. Daşuwut ulaýatyny ütkaplan mutfar alkemiýa şäher Demirad kulmatran teleskonto 94 metr ýetýän şymal utar. Howa gijetine 4-9 gradus gündüne 8-13 gradus maýl bolar. Paýtagtyň Aşgabatda ütkaplan mutfar bunyň ahyryna alkemiýa şäher Demirad kulmatran teleskonto 10-13 metr wagtal 15 metresen ýetýän şymal utar. Howa gijetine 11-13 gradus gündüne 16-18 gradus maýl bolar. Ýurdum boýunça dekabr aýynyň 2-sinde magnit hadisatynyň gowşak täsirli bolmany aşylýar. Edi watandaşlar, gyş pasyny howanyň derejesiniň peselýän nazarlyp, pasylyň aýratynlyklaryna laýykda gelmegi. Şerekeme häzirki wagtda howada tozan börüçkörüň kadadan dokudu turum artmak bilen baglanyşykly. Howanyň adamyň bedenine ýetirip biläjek, oňoýsul täsirleriniň öňlenmek maksady bilen agyz burun örtügini ulanmakly maslahat berýär. Mehriban ilaçlar, bulary berk berjaý etseňiz, ýylyň islenlik pasyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şununla watan habarlar peşimizde jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyrlyk döwründe ata watan Türkmenistan ähli wagtlarda ösüresini, ähli ösürüňde ne bolsa halkyň bäxtidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şendir. Hoş sag bolun, ediler.